Assalamu alaykum mehriban adamlar, edi vatandaşlar. Gepleşimizin bugünkü sanyny biz sizin haýyşlaryňyzy göz tutup taýýarladyk. Ýagny sizin ýazan seslenmeleňizi kommentariýalaryňyzy gapşolaryň birini saýlap alyp gepleşimizin temasyny öwürdik. Ona ähli tema häzir bilerdik. Dünýäniň ähli döwlet işgärlerini, telekeçilerini, ofis işgärlerini, umman işi şowuna bolýan adamlaryň köpüsini birleşdirýän zat bar. O näme diýýäňiz şol adamlaryň giyinişi. Olaryň ählisi kostyum giyýär. Kostyum şeýle bir universal eşik welin milletara standarda öwrülip gitdi. Dogry. Adatça ýaşlar kostyum giýmek halanaklar ýöne ulalyp işe girýärler-de, her gün adamdan 8 saatlap bu eşigi çykarman giýmer bolýarlar. Ine mehriban ýerleşler bu bil kostyumyň taryhy hakynda size gurrun bermekçi. Bu ýene eşigin oýlan tapylmagyna has öňkü wakalar sebäp bolupdyr. Kostyumyň ata-babalary 1-nji gedek 17-nji asyryň ortalaryna Angliýada oýlan tapylypdyr. Şol wagtlar ýurdun durmuşy agyr eken. Owa şäherleri aýlanyp çykan Merwi ketelinden kemen Beýik London ýangynynyň soň halk uzak wagtlap özüne gelip bilmändir. Angliýanyň karoly Karl II öz köşk emeldarlaryna azyrak bedenip, ýöne köýnek balaga geçmegi buýrukdyr. Bu buýruk şu wagtda Britaniýanyň geýinişine, hatda häsiýetlerine de täsir edipdir. Kemen aristokratlaryň daşda patakynlap düşünjäni başdan aýak ýetdiripdir. Şondan soň ingilisler göze ilginç däl sypaý giyinmäge ýakyn edip özüni saýyp başlapdyr. Öňler karoly golayrak, baýlygy ýere göge sygmaýan adamlar eşiklerini metrlap lente takypdyrlar. O şu wagt men erkek kişilerin gurrun edýän dogry. Öwşün atyp duran libaslaryny herkel gymmat baha daşlar bilen bedäpdirler. Hökümdaryň buýrugundan soň bolsa olar öz baýlygyny görkezmek üçin eşikleriniň matasynyň hiline tikilişine has inspeksiýa. Şeýle başda iň ýürek gutgunç eşike taplanýan üçlük kostyum köşk adamlarynyň gelen ýokary gatlaryň uniformasyny öwrüldi. Şol döwürde eýen aristokratlaryň baý adamlar bolmagyny besetipdirler. Töwdegarlar tenagatçylar baýap halkyň içinde ul agry gadan başlapdyr. Ýöne adamdan guruş şeýle. Her kim özünden öpdi, özünden ýokarda saklaýan kişilerine miňdejek bolýar. Onsoň töwdegarlar hem aristokratlaryň miňdejek bolup jan edýärler. Şonuň üçin olaryň köşkdäkileň giyinişine miňdeş gelip başlapdyrlar. Şeýdip kostyum halk içine ýaýrap şäherlerden çykyp ýuwaş-ýuwaş owalarda barp gurap. Ömründe Londona barp görmedik adamlar onsoň kostyum giýip başlapdyrlar. Görene men bärde diýen dälle sallamly sypaý agras renkli eşikler saýlamagan gittikçe ýürgüllü bolupdyr. Şeýdi moda düýünden tersine öwrüldi. Soňa waka owa kostyumy ýürgüllü bolup başlapdyr. Hemme kişi owa adamlarynyň ýaly, goý renkli, ýeňsiz, bridge balakly, kemem ädikli giýilýän kostyumlary geçipdir. Şeýdi 18-nji asyryň ahyrlarynda London iň döwrap erkek eşikleriniň jemlenen ýerine öwrülipdir. Bu ýerde öňkü aristokratlar garamaýak diýen düşünjelere derek gentleman diýilip düşünjelerdir. Londonda kostyumlar Britaniýa üçin amatly bolan ýoň matalardan dikilipdir. Ýöne Napoleonyň uruşlarynyň döwründe Londona köp ýurtlardan migrantlar gelipdir. Şolaryň asabyna da bu şäherde dikinçileriň sany epesi artypdyr. 19-njy asyryň 10-njy ýyllaryna çelli turly goşullaryň esgerleriň harby eşikler tikip ökdelen dikinçiler adaty kostyumlaryň stilini herkiletip ütgöp başlapdyrlar. Onsoň bulam jor biçүүлeri gelişdirip bir ýerine garşdyryp biljek adam öňde soňda bir ýerden çykmaly eken. Şeýle adama mahmy soň tapylypdyr. Olam George Bramwell bolupdyr. Bramwell kostyumlary näme ütgeşme giyerdi. Ol moda uly täsir eden adam bolupdyr. Bramwell baý mirasy şereken. Ol 10-njy ýeňil dragun polkunyň ofitserlik patentini satyn almak üçin bir giden pul beripdir. Bu polkuň komandiri şahzada regent bolupdyr. Şahzada öz polkuny hakyky harby bölüm diýip kabul etmän oýnawaç güýmejde tapapdyr. Bramwell onuň namdar adamny öwrülipdir. Polk üçin gök, gümüşde kemem ak renklerde dikilen egin eşikler satyn almaly diýen buýrugy alanan Bramwell bolupdyr. Gerekli egin eşikleri alşdyrýança ol Londonyň dikinçileriniň hemmesi bilen diýen ýaly tanyşyp çykypdyr. Soňam öz pikirini aýdyp başlapdyr. Gülleriň birini şahzada tagta geçip Karol Georg IV diýen ady alypdyr. Bramwell bolsa harby gullugyny taşlapdyr. Ol ýuwaş-ýuwaşdan erkek kişileň kostyumyny öz islan stilini öwrüp ütgötüp başlapdyr. Bramwell birinji bolup gentlemaniň eşigini esas zatlara mata, biçük hem şekil bolmaly diýen pikirini götüripdir. Onuň pikirini döwrap giyinmegi halayan adamdan hemmesini ýalyp götüripdir. Bramwell hem de onu gollayan adamlara denjiler diýip atdyr. Bizim döwrümizde bu düşünjäniň manyasy häzir ütgödi, häzir denji diýip bir gyllan bedenen adam aýdyrlar. Bramwell bolsa öz döwrüne tersine şeýle diýen eken. Eger köçeden marýakan adamlar ýüzüne öwrülip serýän bolsa, diýmek sizin giyinişiňe gowy däldir. Bramwelliň stili nähili eken. Ol kostyumlary adamyň gowrusyny gizlemän, oňa laýyk edip tikilýän
bolmaly diýip hasap edýän. Şonuň üçin hem täze biçimdäki kostyumlar adamyň gowrusyna saplaşyp durupdy. Şol döwürler beýle geň zat eken, şoň ýaly giyinmek. Diňe soğuş sowutlarynyň aşagyndan geýilýän eşikler gowra laýyklanyp dikilipdir. Üstki giyimler bolsa giň edilýän eken. Bramel gadim peýalwanlaryň heykellerini nusga edinip täze kostyumlaryň erkek kişilerin keşfini şolar ýaly owadan görkezmegi isläpdi. Ödem şol bir wagtyň özünde eşikleriň daş tapatyna hemem tikinçileriň ýöne köýlegine üns çekmek üçin kostyumlaryň hemmesini bir meňdeş sallamly agras renkli matalardan dikipdir. Täze stilläki egin eşiklerin hiçtem göze ilginç renklerden bolmady. Ine ahir bir gün Karol'un özüm lowurdap duran eşiklerini Bramel'in avantgard stili bilen çalşypdyr. Ana şondan soň täze moda tendensiýasy ilki Angliýanyň soňam tutuşy Ýewropany basyp alypdyr. Häzir ýöne şol döwrüň aňyrbaş kostyumlary bolan fraklar biziň döwrümizde gadymy bir zat ýaly görünýär. Biziň bilen döwrap kostyumlarymyz känmir, elbetde olar meňdeş däl bir ýerinde. Şol döwürlerde eşigi bir tikinçiden almak ýörgünleken adamlar gowy giyinýär diýdirjek bolup her dadyny bir ýerden alýan eken. Kostyumyny bir tikinçe dikdirseler, köýnegi üçin hökmen başga birine dikdirler dogusy. Hemme egin eşik bir tikinçiden ýa bir brendden alınıp başlanýança ýene näçe ýyl gerek bolupdyr. Siz telekeşi önümü öldürüyor. Siz telekeşi önümü öldürüyorsunuz ya da hizmet veriyorsunuz. İşte üstünlük kazanmak için size neme gerek? Elbette mahabat. Ol sizin brendinizin tanınmağına kömek eder. Mahabatlar dürlü bolýar. Olun içinde en neticeli bolsa sosial torlarda goýulan mahabatlar. Dünýäniň islenip günjeginde adamlar internetin üstü bilen sizin mahabatyňyzy görüp bilerler. Türkmen portalam size şeýle neticeli mahabat hyzmatlaryny ödürleýär. Siz bu saýtyň en meşhur gepleşlerini öz mahabatyňyzy ýerleşdirip bilersiz. İsleýän suratyňyz, isleýän ýazyňyz, habarlaşmak üçin maglumatlar hemmesi isleýän gepleşiňizde goýular. Türkmen portal neticeli mahabat platformasy. 19-njy asyryň ortalaryna gentlemenlaryň eşikleri hasam erkinleşip başlapdy. Öňkü bedenine saplaşyp duran fraklaryň ýerine biraz giňildiren kostyumlar gelipdi. Täze kostyumlaryň biçimi üýtgänam bolsa, olar edilmeňkisi ýaly sünnälen dikilipdi. Britan modasy bolsa, şol wagt dünýä modasynyň merkezi eken. Demek tutuş dünýä modasynyň jemlenen ýer Londondaky Savile Row adly köçe bolupdy. Bu kiçirek öňler känmir göze ilmeýän köçede iň meşhur dukanlar tikinçilik öýleri peýda boldy. Bu ýerde atly awraýly dünýäde bolan tikinçiler kostyumlary sunat eserini öwrenýär. Şol tikinçileň kömegi bilen erkek kişileriň egin eşikleri her günlerden bir biçi var. Larby lukmançylyk, sport egin eşiklerin iň meşhur biçiwleri kostyumlary da siňdirilipdi. Olaň içinde iň göze ilýänem harda biçiw. Meselem kostyumlaryň egillerine nisbersen olar adam has daýaw, salihatly görkezýär. Olara pagonan däl gadim döwürleň epaletlerini daky Yakalarının açılışını bolsa kostyumlar gadim fraklardan aldı. Fraklar bolsa bu biçimi şol döwrüň harby hemen harby deňil eşiklerinden biçildi. Britan eskerlerinin eşikleri hemişe owadan oturmaly. Şol bir wagtda teweşde päsgellerinde ýaly oňaýyp atşanmaly. Britan kostyumlary şol harby eşiklerin goly garynlaşy diýseňem ýalňyşmasam gerek. Şonuň üçin hem olaryň goltuklary dar bolýar. Isle atyjyk bolsun, isle harby salamlaşyk, ol eliň galdyranda rahat bolmaly, täsir bermeli däl. Lukmanlaryň eşigi kostyumlara nähil täsir etdike? Asyl näme üçin lukmanlar? Sebäbi ol ýöneköy. Başda tikinçileň köçeti bolan Savile Row'da lukmanlar ýaşaýan eken. Şolan kömegi bilen biziň gurrunga diýen eşiklerimizde chirurgiki manjetler peýda boldy. Beýle manjetler olar dakylýan ullukan ilikleň üstü bilen açyp penjegi çykarman onun yeňini içermek, ýani şular açylýar, onun yeňini içermek bolýar. Şeýdi bilen lukman duran ýerine üstki eşigini aýyrman şu wagtda näsaga kömek bermegäde elini içermek işläp bilýär. Beýle manjetler diňe lukmanlaryň eşiklerinde bolupdyr. Kostyumlar sport egin eşiklerinden nämelli? Olaryň etegine orta arada ýa-da iki gapdala hemişe diýen ýaly direk. Başta şeýle direkler atçylyk sporty bilen meşgulanýan lan eşigine edilýän eken. Bu bolsa türgeller atçapanyna amatly bolar ýa. Biziň döwrümizde de käwat gabat gelýän dilik şüýtlerim şol sport işlerine göçürilen. Biziň döwrümizde tikinçileň köpüsi iş kostyumlary sport eýneşiklerinden gelip çykanlar diýip ataplar. Kostyumlar belli bir şekilde gelen soň olara ýene bir ýoldaş tapylýar. Olam elbetde galstuk. Galstuklaryň erkek kişiler ipek matadan dikilen boyun ýaglaryny ýa-da şarf takynýar ekenler.
Bizim bilen galstuklarymyzyň ata-babalary bolsa 1960-njy ýyllarına görek başlapdyr. Olar ýürüýten nişan ýalda kylyp, öz eýesiniň haýsy mektebi ýa-da universitetde polkoya, haýsy sport klubyna değişikliklerini görkezýär. Şol silmi. Bizim şu wagt kymyda meňreýän kostyumlar 19-njy asyryň ahyrlaryna peýda bolýar. Olar özünden öňkü ýygyny eşiklen kelmesinden haq bolan meşgullyk galanykdyr. 1890-njy ýylda ofis işgärleri kostyumlar etni däl bolan üçin hemem oňoýlyk üçin ower işe başlapdy. Bizim döwrümizden iň resmi eşigine bir döwürler şeýle diýileni, doğrusu gen. Gara ýanky ofis işgärleri kostyumlar giyip, olara ak pata beripdirler diýsegem ýalňyşmasak gerek. Indi geçen asyrlarda erkin eşik kataplanýan kostyum resmi çärelen kemişeri kemraty boldy. Gara Sivil Row köçetindäki dören häzirki zaman iş kostyumy dünýäniň ähli ýerine ýaýrady. Soňky 100 ýylyň dowamyna ol kän bir ütkömen saklanýar. Biçүүne azda känne ütköşme giyirse-de kostyumyň durkyşa durşuna saklanýar. Ýöne Sivil Row'da gittikinçiler iPad sygar ýaly jübili kostyum dikdirýänler bar eken elbetde. Ökde dikinçiler üçin beýle jübini dikmegen mesele däl bolupdyr sebäbi biziň döwrümizde Sivil Row köçesem indi ütködi. Öňkü Britaniýa aristokratlarynyň depdesurlary geçmişe siňdi. Bu ýerdäki dukanlaryň hemmesem dikinçilik öýleriniň esasy müşterileri bolsa başga ýurtly adamlar. Ýöne häzirem Wales şahzadasy öz kostyumlaryny şo ýerde dikdirýär. Dikinçiler taht mirasdaşlarynyň kostyumlarynyň matalarynyň nuskalaryny hemişe bir-birinden ütködüp ütköşkdat dikip berýärler. Sivil Row köçesi öz haritlarynyň bakaty bilen meşhur. Bu ýerde bir kostyum üçin 3000 funt bermeli. Ýöne kostyumyň ütköşkligi fenomeni şunda. Ol yüzlerçe milyon bay garip adamlaryň öwrenşen işine öwrülýär. Ýöne şonda da köp kişiniň baýlyk derejesini wezipetini eňine kostyumyndan arkaýynada baha berip bolýar bolsa. Bir ýarym asyrlyk taryhyny garamazdan kostyum öz meşhurlygyny ýitirmän gelýär elbetde. Mähriban adamlar gelin bolsa kostyumlardaky täwir stilleriň üstünde durup geçmegi men özüm hususan size görürmärjek. Klassik stil. Bu stil adama sypaý hemem agras görkezýär. Ol kän bir täzeçilik halany klassik stille gara gök hemem çal kostyumlar, ak hemem açyk gök koýnuklar giyýär. Galstuk takylýar. Görnükli ýagny elegant stil. Bu stil iş kostyumlarynyň bir görnüşini öz üçin alýar. Oňa başgaça Britan stilim diýilýär. Britan stilinäki adamlar näkil giyinýärler? Olar çala göze eýleýän çydykly ýa-da gözenekli tweed kostyumlary, bir reňkli koýnukları, hemem uzun paltolaryny ýagny giymek halýar. Casual ýagny casual. Dostlaryň bilen duşuşňda, garnaşlaryň bilen gezilenjekdiginde, oturulşyga ýa şoňa meniş bir ýere gidende ýa menki al gepleşik alyp baranda giýilýän stil elbetde şoňa oňoýly görülýän stil bolýar. Casual stilini kostyumlaryň içinde koýnege derek futbolka, aşagyndan bolsa jeans giýilýär. Avantgard stil. Bu ýozulşly stil ähli şablonlary diýipler dugýar. Ýadyňa, oýuňa düşmejek eşikler özara talaşmaýan zatlar bile gelýär. Bu stil agraslygy bilen näle göze ilginçligi, illen düýüp göterýük geldi bilen tapawdy. Avantgard stilini köplenç artistler giyinýärler doğrusu. Ine mähriban adamlar, edip watandaşlar, kostyumlar hakynda ýetirmekden gyzykly görüňlemi we maglumatlardan ibarat. Biz gepleşýänmiz şu portalda jemleýät. Siziň stiliňiz haýsy bolsa kommentariýada garaşýar, belläp bilersiňiz. Ýöne bir zat türkmen portalynyň mähribanlar elmidamy galyň çünki ol siziň iň aktual maglumat çeşmegendir. Ýene günlerde görüşýänçe özüňize gowy seredin we hoşda bolun.